Davaranın geçirilen yerine yordamydan medeniyet we sunugy dostluklaryndan çykyşlar ýaýbananarly. Soňra buňky dawaranjylar bir ýerde guralan giň we şöyle sergi bilen taşdylar. Serginiň arkada şegerniň gadananyna başlanan bölegi hemmelerin özüni çekýär. Sergide görkezilýän önümleriň hataryna dawaranjylar, şol sana daşary ýurtly mihmanlar arkada medisina klasteri management karhanasynyň öňürýän önümleri bilen taşdylar. Mälim oşaly arkada medisina klasteri management karhanasynyň harit nişany bilen bir näçe önümler çykarylýar. Çağılaryň saglygy baradaky aladalar boýunça anyp bolýan işlerde Gurbanoğlu Berdi Muhammedow adan näki howanalyga mätäç çağılara himayet bermek boýunça hayır tahawut ganatyna ölen uly orun değişdirler. Şoňa görä sergide bu insan perwer gadnanyň ýerine ýetirýän işlerine başlanan bölüm emma serginiň şäherlerine çağılaryň sungaty höwetçiň zekini ýaşlarymyzyň döredän işleri, hususan şekillenir sungatynyň durly eserleri, ýaş gyýjaglaryň haly dokuyan pursatlar görkezilýär. Çağa kalbanyň joşgunundan, zekininden we ihlasyndan döreýän şeýle sungat eserleri paýtatymyzdaky jahan dörejilik merkeziniň ornaklaryna gatnaýan çağalaryň dörejiligine değişirler. Öýdwaşy sungat üýi bolan bir merkezde her kota 5-18 ýaş aralygyndaky çağalar özlerini gyzyklandyrýan hünärler boýunça değişli ornaklara gatnaýarlar. Bir ýerde terbiýelenýän öz saýla bolan orundan tapak alýan höwetçiň ýaşlar döwlet derejesindäki etraf, şäher we şäherarası sport ýarışlaryna tekinçilikde aýdymsaz bäsişiklerine baýrakly orunlar eýläp gelýärler. Soňra dawara mekan koşkunyň mejlisler jaýyna dowam etdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanyň iş dolandyrjysy Bazarow halkara parahaçylyk we naşmakly bir Türkmenistanyň ynamly gadamlary atly dawranyň mühim ähmiýetini belledi. Nöwtalşýaly halkara parahaçylyk we naşmakly şygarylan geçip barýan ýylda hormatly prezidentimiň başlanmagyna anyp baran işler Türkmenistanyň halkara awryny hassa belinde galdyrmaga ýardam berdi. Ýurdumyzda Türkmenistanyň bir taraplarynyň 30 ýyllygy hemde 2025-nji ýylyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara parahaçylyk we naşmakly diýilip eglan edilmek münasibetli çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça hormatly prezidentimiň permanentina laýyklykda döredilen gahrman arkadamyzyň ýol başlygynaky Guramaçylyk döwlet topary tarapyndan köp sany çäreler üstünlikle geçirildi. 12-nji dekabrda paýtatymyzda hormatly prezidentimiň hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň başlangyçlary bilen döwlet başdanlarynyň we halkara guramalarynyň ýol başlarynyň gatnaşmaklaryna üstünlikle geçirilen halkara forum Türkmenistanyň dünýä jemgyýetçiligindäki awryny hassa artdyrdy. Döwletimiziň parahaçylyk feýjilikli taglimatyny ýene-de edek dünýä ýaýdy diýip Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanyň iş dolandyrjysy Bazarow belledi hemde maslahaty açyk diýip eglan etdi. Soňra bir ýerde Ministrler Kabinetining başlygynyň ornbasary, Daşary işler ministri Meredowa söz berdi. Vice-premier Daşary işler ministri ören möhüm jemgyýetçilik syýasy waka Türkmenistanyň halk maslahaty tarapyndan gurulýan halkara parahaçylyk we naşmakly bir tarap Türkmenistanyň önemli gadamlary atly dawaranjylaryny meherli mübareklap 2025-nji ýylyň Türkmenistanyň taryhyna onuň döwletlik ýolagularynyň syýasy, ykdysady we durmuş ösüşiniň pogtalanmagyna möhüm tapgyr bolanyny belledi. Soňra Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyňky hemişelik wekili Türkmenistanyň gahrmany Ataýewa söz berdi. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyňky hemişelik wekili maslahat adnajlary hormatly prezidentimiň hemem gahrman arkadamyzyň ýol başlygyny halkara parahaçylyk we naşmaklynyň üstünlikli geçirmek bilen tüýsürekden gutlap bu ýylyň dowamyny sewit we ählamy derejelerde parahaçylygy ynanşmagy pogtalandyrmaga gönükdirilen köp sany halkara ähmiýetli maslahatlaryň ýokary derejeli forumlaryň we duşuklaryň gurulanyny ählamy howpsuzlygy pogtalandyrmaga gönükdirilen başlangyçlaryň üstünlikli durmuşa geçirilendigini belledi. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň çağılar ganasynyň Türkmenistanyň wekili Jal Paratna çykyş etdi. Ol çykyşynyň başynda Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň ýurt toparwança Türkmenistanyň hökümetini we halkyny halkara parahaçylyk we naşmaklynyň tamamlanmagy, ýurdumyň hemişelik bir taraplarynyň 30 ýyllygy hemde Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 80 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlady hemde bu şany seneleriň köp taraplaýynlygy we durnukly ötüji ilerletmekdäki jogapkärçiligiň möhümdigini ýene-de edek görkedenligini belledi.
Soňra Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyňky adatdan daşary we dogly ýaly ilçisi Elizabeth Ruda söz berdi. Ol ilki bilen Türkmenistanyň hökümetini we halkyny halkara parakaçylyk we ýanaşmak ýolunda dowamyna ýurdumyň hemişelik bir taraplaryna başlanan çägerleriň üstünlükli geçirmek bilen gutlady. Soňra bir ýerde Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatdan daşary we dogly ýaly ilçisi Bernd Heinz'e söz berdi. Diplomat halkara parakaçylyk we ýanaşmak ýyly münasibetli geçirilýän dawarada çykyş etmeň özü üçin uly hormat tognaýdyp, tamamlanyp barýan ýylyň Türkmenistan üçin üstünliklere beslenenini, hemde ýurdumyň parakaçylygy, anaşmagy we ödara düşüşmegi öpüş etmekdäki tagallalarynyň möhüm ähmiýetini bellädi. Ora Özbekistan Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatdan daşary we dogly ýaly ilçisi Ravşanbek Alimowa söz berdi. Diplomat davarat nazary meherli mübareklep, halkara parakaçylyk we anaşmak ýylynyň jemlerini sevitdi we dünýäde parakaçylygy durnuklylygy hemde anaşmagy pogtalandyrmagy uly goşunt goşýan Türkmenistanyň üstünliklerine başlanan bu möhüm çäre gatnaşmagyň özü üçin uly hormatlygyny bellädi. Türkmenistanyň bu başlangyjy dünýä jemgyýetçiligine anaşmak dialogynyň we ýa-da hormat goýmaň durnuklyk hemde adalatly dünýä gurulşynyň berk büniýady bolup durýanyny bellädi. Halkara parakaçylyk we anaşmak ýyly Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk ýöregelerine esaslanýan ýygyderli we öňden görüjlükli daşary syýasatynyň aýdyň netijesidir. Soňra Iran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatdan daşary we dogly ýaly ilçisi Ali Mustafa Rüzbekhan'a söz berdi. Diplomat iki dostlukly ýurdun gatnaşyklary barada çykyş etmek üçin döredelen mümkinçiligi tüýt direkden hoşallyk bildirdi.